Salam ildeşder, bu men barmak hytaý dilini öwredýän Saryhan. Videomyzyň bu edeki sanına biz ýünmu, ýani bogun ýasaýjy çekimli sesleriň birinji toparyna değişli bolan çekimli sesler hakda öwreneriz. Bu edeki videomyzda biz ýünmu, bogun ýasaýjy çekimli sesleriň birinji toparyna değişli bolan çekimli sesler hakda öwreneriz. Gelin olary bir-birden okalyň. Eýdimden aýtalan çeňke modu. A, o, ö, i, u, hemde ü. Eger gapdaňyz adam bolsa belki istiňizden gülýän bolmaklar rahmat. Buna bagyr otyrdyp. Ýöne siz bu zatlara hiç önsürmäň. Hytaý dilini öwrenmek üçin Pinyin dogry dürs öwrenmek size uly peýda getirir. Gel olary ýene bir gede gaýtalaly izimden aýtalam. A, o, ö, i, u, ü. Gelini bolsa olaryň her hakda jekmejek öwreneli. Bu çekimli ses aýtmak kynal, diliňiz we dodaňyz edil şu suratda görkelişi ýaly bolmaly. Izimden aýtalan. A. Şu 6 sany bogun ýasaýjy çekimli sesleriň arasynda A çekimli ses aýdylana diliň yerleşi iň aşakda ýa-da iň pesdedir. Beýlek suratlara özüňiz önsürip seredip görüň. İkinci bogun ýasaýjy çekimli ses ol şeýle aýdylýar. Izimden aýtalan. O, o, A we o çekimli sesleriň arasynda göze dürtülip duran bir tapawut bar. Ol hem çekimli sesler aýdanymyzda dodaklaryň şekili ütgeşikdir. Edil şu suratda görüşüňiz ýaly. O dip aýdylana dodaklar tegelek şekilde bolýar. We ýene-de bir tapawut o dip aýdylana diliň çala bokurdoga tarap dartylan şekildedir. Hemde çala güwerçek ýagdaýda bolmaly. Edil şu suratdaky ýaly. Bu çekimli ses size arajygam bolsa nätan şolup biler? Ol diýip okalýar. Bu ses näme ýada salyrýar? Haçan siziň garnyňyza ýa-da bedeniň başga bir ýerlerine güýçli urgy degende çykkan ses emeňdeýär. Izimden aýtalan. Bu çekimli ses aýdanymyzda diliň agzy boşlugyna yerleşi edil o çekimli sesi aýdanymyzdaky ýaly bolmaly. Emma dodaklaryň şekili ütgeşikdir. Dip aýdanymda ýani ýylgyranda dodaklar iki tarafa ýerilişi ýaly bolmaly. O dip aýdanymda dodaklar tegelek şekilde bolýar. Emma dip aýdylanda bolsa dodaklar iki tarafa ýerilýär. Ýöne diliň agzy boşlugyna yerleşi ikisi hem bir meňdeşdir. Bu çekimli ses ol şeýle okalýar. Izimden aýtalan. I çekimli ses aýdylana diliň öň tarapdaky bölegi, ýani ýokarky dişleriň arka tarapyna çala ýakyn bolmaly. Dodaklar hem ýylgyryndaky ýaly iki tarafa ýerilýär. Izimden aýtalan. Bu çekimli ses ol u diýip okalýar. U sesini aýdylana agyz çala açylmaly. Ýani u. Dodaklar hem
tegelek şekilde bolmaly. Dilin ağız boşluğuna hiç tada degmeli däl. Dilin ilki bölegi bokurdaga tarap çala dartylan bolmaly. Hemde dilin ilki bölegi göwerçek ýagdaýda bolmaly. Edil şu suratda görşüňiz ýaly. Ezinden aýtalan. O Bugünkü öwrenjek iň soňky çekimli ses ol şeýle bolýar. Ü. Bu çekimli sesi ene dili ingliz dili bolan daşary ýurtlylar aýdyp bilmän ören köselýärler. Ýöne biz türkmenler üçin bu çekimli sesi aýtmak kynal, sebäbi biziň türkmen dilimizde ü çekimli ses bardygy üçin bu çekimli ses biz üçin aýtmak kän bir meselede. Ýöne şonda bu çekimli sesi öwrenenigizde dilin ağız boşluğuna yerleşişini hemde dodaklaryň şekline ünsärip seredin. Gelin indi bolsa Pinyindäki şu çekimli bogun ýasaýjy çekimli sesleri bir-birden gaýtalalyň. Ezinden aýtalar çingamadu. A O I U Ü Bugünkü öwrenen Pinyindäki şu bogun ýasaýjy çekimli sesleri telefon ýa-da kompýuterlarda nädip ýazmaly? Gel olary birden öwreneli. Egerde A çekimli A, O, I, I, U çekimli sesleri ýazanmazda olar klawiaturada hemmesi bar. Emma Ü dip ýazjak bolsak, onda klawiaturada ýok. Onda näme etmeli? Meselem A harpy basýar, açykka beýle harplar hem şeýle I, U nirde U'nu tapýas, U. Emma Ü bogun ýasaýjy çekimli sesi ýazjak bolsak näme etmeli? Sebäbi klawiaturada bu ýerde ýok. Oňa derek hytaýlar şu görýän harpyňyzy basyp ýazýarlar. Ýani şu harp ol Ü bogun ýasaýjy çekimli sesiň ýerini tutýar. Klawiaturada ýazanygda Ü bogun ýasaýjy çekimli ses ederek şu harpy ýazýarlar. Gelin indi bolsa bogun ýasaýjy çekimli sesleri yani çekimsiz harp boşup okap göreli. Ezimden aýtalan da ba. Şu ýerde bir ünsörmeli zat bar. Şu ýerdäki çekimli sesler ikisi hem üçüncü tonludur. Egerde üçüncü tonnaky hieroglifyň soňundan ýene-de üçüncü tonnaky hieroglif gelse, onda birinji hieroglifyň tonu ol ikinci tonda aýdylýandyr. Meselem da ba. Indiki napa, maşa, laza, fada, laba. Indiki geçer. Mopo, mo, popo, pomo, bomo, wofo. Indiki hege, kehe, keçe, çeje, tese, şede. Hytaý diline bogun ýasaýjy çekimli sesiň 3 tane aýdylyş görnüşi bardyr. Olar şu görýän belikleriniz bilen bellenilýär.
Gelin olary bir oradan okalyň, izinden aýtalam. 笔记、洗衣、利益、集体、离奇、悉尼。Inniki自私、四字、次子、自私、赐死、此次。Inniki支持、知识、值日、史事、日食、咫尺。Eger de ünsörp diňlän bolsaňyz, onda şu 3 sany topardaky i sesleriň aýdylyşy bir-birinden ütkeşikdir. Gelin indi bolsa şu bogun ýasaýjy çekimli sesleri çekimsiz ses goşup harp boşup okap göreli izinden aýtalam. 祝福、出租、输出、服务、鼓舞、布谷。Inniki须臾、序曲、语序、女婿、区域、曲剧。Eger de geçenki videomu gören bolsaňyz, men bu bogun ýasaýjy çekimli ses hakda aýdyp geçipdim. Gel olary okalyň, izinden aýtalam. 儿子、耳朵、20. Belki de şu ýerde bir mesele dören bolmak ihmal. Ü çekimli sesin üstündäki 2 sany ü nokat nira gitdi. Bu barada eger bilmek isteseňiz, onda meniň geçenki videomy görseňiz, onda düşünersiňiz. Bugünkü düşürilen videomyň esasy mazmuny şulardan ibaret. Eger de şu düşürilen video size azajygam bolsa peýda isteýän bolsa, onda YouTube sahypama agza bolmaňyzy, like basmaňyzy sizden haýyş edýän. Çünki siziň her bir gollaňyz meni öz işime hassa höwüslendirýär, guruklandyrýar. Eger de hytaý dil hakda bilesiňiz gelýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bolsa, aşagda tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardığımdan tesbirleriňize jogap ýazar, ýa bolmasa da tesbirleriňize laýyk boljak şeýle videolar taýýarlap size ýetirer. Onda näme? Indiki videomyzda görüşýänçek hoş, sag bolun.